Belenilşi ala Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň ýurdumyzyň ýangaç energetika toplumyny diversifikasiýa ýolu bilen ösürmek boýunça başlangyşlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň baştonlugyna üstünlikle amala aşyrylýar. Şunu bu pudoň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan dünýä ýurtlary, halkara gurulmalary we dünýäň esasy energetika kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy bilen beýlekde ösürmek boýunça işin siýasat durmuşa geçirge. Şunu Türkiýe Respublikasyna aýratyn orun eşdiler. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň şu ýylyň martyna Türkiýe Respublikasyna amala aşyran saparynyň çeklerini iki ýurdun arasyna ugly serişdiler babatda hyzmatdaşlyk etmek boýunça meýiller hakyna jarnama hemde Türkmen Gaz Döwlet Konserni bilen Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebigat serişdiler ministrliginiň arasyna tebii gaz ulgamyny hyzmatdaşlygy ösürmek meselesi babatda özara hyzmatdaşlyk etmek hakyna ähtnama gol çekilmegi burada gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykarylýan alamatlanyrdy. Bu resmi namalar toplumy neft gaz pudogyna hyzmatdaşlygy bilen beýlekde giňeltmek üçin möhüm hukuk büniýady emele getirdi.